birleşir hemmedat gowluga atly kino filmimizde bir näçe himayetkarlarymız boldy. Jengel restoranyň ýolbaşlary, administratorlary, amjan işiniňizde uly üstünlükleri goýdýar, himayetkarlyk üçin size minnetdarlyk bildirýär. Bir hormatly mehmanlarymyň biri, sonugat äliminde Hukus ady bilen tanalýan meşhur adamçylymyň biri. Biziň mehmanymyz Hukusan görünme ölençak. Kinoň oduny ente göremdik. Ýöne видно, что азап пяты. В Инстаграме мы его все знаем, дорогой наш друг, он как организатор. Abdurrahmancan görünme öğrenci. Canın sağ olsun, işin imiş uğruna olsun. Kinona öğren bilýän. Inen zora oturmayın. Häzir inniki söhbetde şoljuk dostlarym Türkmenistan'yň atgalan artisti Şöhrat Saparov, meşhur adamçymyň Parahat Purjayev. Hemem şu biziň hemmemizi saklan çykmak odan edýän dostlarymyň biri Ham Nosumuz bar. Maktaçanlar köp nemetdik. Kino hakda kän gürleşdik. Doğrudan bäzal taýyň adaby ýatyr. Oğlandan emmet nesin vardı we diýen janlarda bolsun bu kinoda men özüm baratyny görnüp diýen ýerler bar. Şu premierden kän de garaşdym mene. Garaşan zatda mene hemme zat gowuldy, hemme zat gowlugy. Sünni gardy diýen hemme oglanlarym. Size de başdan ayak meni aba bilýän näme boljak. Sağ ol canım. Siz näme garaşýan şu film aýdyp bersen. Şu dinleyijiler üçin iň esasy zat çeper film hakyky durmuşdan alınanlygy. Biz üçin diýsen gyzykly bolýan üçin geldik. Maksady gollamana geldik ilki bilen. Doğrusu biz uluda da garaşat. Sebebi 7'den 70'e diýen ýaly hemmemiz zähmet çekdik. Menim pikirimçe hemme zat gowlugatly kinomyzyň ady durmuşda ähli zatlara degişli bolup gidýär. Hemme zat gowluga diýipsiňiz. Las hemme zat gowlugadyr. Allah'tan şogly bolsun, daim ýene öwrü köp bolsun. Benim yine sali paýşaly adyna wara şu hemme zat gowluga bar diýip pikir edýär. Olanlar sirlik şogly bolsun. Awa gowluk getirsin. Alanam gören samaýlar. Gudaçylar Allah'ın üstünlük getirsin. Ady ýalak näme gowluga gitsin kino. Prezent dedi. Hemme zat gowluga gidip oturuyor. Aydın beto, şul aydınlar. Kino men gidip otyr da. Aýdymda galy gidip otyr diýär. Şu sizde galarym duýgulary bot. Näme görýäňiz? Bugüňe ýaradymy? Men bugün ýarady. Ýa-da жизненный zatlarda, durmuşda bolayjaklar şoňa. Kino gowatdyr turmy da, şatu hemme zat представление домовые, презентация домовые, hemme zat gulýal da şoluklar ýal turmy. Gelende näme kino gowlugyňa ýaradymy? Ören gyzykly.